Soňuşdaýda yine köp sanly gelip goşýan näýliliklerden, sowarlardan yine biri näme etçeňi bilmediň diýe sebäbi. Näme diýe? Näme üçin näme? Aktivist diýip çykýan ýa aktivist boljak bolýan adam näme etçeňi bilenok diýe. Näme etçeňi bilmeýän adam diýe eger näme etçeňi bilmeýän bolsa o nädik diye ilmini kömek edip biler diye. Indi bärde şeýle bir ýagdaý bar. Ol watandaşyň, şahsyň öz durmuşyndaky çykgynsyz ýagdaý bilen baglanşykly. Näme etçeňi bilmedik. Bu görüş bilen, aktivistlik bilen baglanşykly bir ýagdaý däl. Ýöne şeýle barda. Bir watandaş näme etçeňini bilmeýän bolsa, durmuşda çykgynsyz ýagdaýda bolsa, öz ýagdaýy bilen baglanşykly. Ogulky tejribeleri seljerip, şondan oňoýly netije tejribe alyp başlasa, öwrenip özüni kämilleşdirip başlasa, awtomatik ýagdaýda öz durmuşynda nähili aýgytly ädimler ädilmegini awtomatik derejede tebigatyň kanunyna görä öz özünden öwrenýär. Öz özünden şoň öz durmuşam urup gitdi. Eger şol görüşe umtylýan bolsa, ilgün bäkbetli görüşe goşuljak bolsa, özüm awtomatik ýagdaýda goşulyp gidýär. Sebäbi bilmeseň hiç zat etip bolanok. Dogry dälmi? Bir habary, wakanam bir yerden maglumat alıp öwrenmeseň, bilmeseň, eşitmeseň bilip bolanok. Şoň üçin näme etçeňi bilmediňiň hem düýp sebäbi bilimsizlik, maglumatsızlyk, birazajygam perwaýsızlyk. Aslında adamlar özü gyzyklansa tema bilen, issenlik tema bilen, issenlik iş bilen şonu seljerip, öwrenip, şondan baş çykaryp bilýär. Allah Taala hemme kişe ukuyup beren. Ýöne hemme kişi şol ukuyuby bolmalsa ýaly ulanyp bilenok. Ýa-da ulanasy gelenok. Ýaltalyk edýänler amma. Inni soňky döwürlerde köp sanly näýlelik bildirýän aktivistler, watandaşlar, migrantlar iň köp berýän sowaly. Özüne lider diýenler, özüni oppozisiýa ýaly, hamala halk üçin görüşýän ýaly, ilgün bäkbit üçin görüşýän ýaly, gököjek bolýan. Ýöne aslında ýurtda häkimiýeti ele geçirmek üçin Türkmenistanyň öz diktatorlygyny, häzirki diktatorlyga alternativ özüniň diktatorlygyny Türkmenistanyň ýoly goýmak üçin kezzaplyk edýän, ýalan sözleýän, ýalan propagandalar ýaýradýan aktivistleri ulanýan we aktivistleri, aktivist boljak bolýan watandaşlary satýanlaryň siziň berýän sowallaryňyza jogap berip bilmeýäniniň sebäbi aslında olun ýagşy niýetli dälligi. Bu temadan bihabardygy, işi bilmeýänligi bilen baglanşykly. İşi bilýän adam näme üçin siziň şol iş bilen baglanşykly sowallaryňyza jogap bermesin? Aktivistler aýdýar. Biz inni näme etmeli? Nähili täsirli görüşmeli, nähili aktivist bolmaly. Biz nähili edip bileriz. Şu diktatorlygy aýyrmak üçin, ýykmak üçin mundan soň türkmenliň durmuşynda hiç hili diktatorlyk bolmaz ýaly biz näme etmeli soraýas? Ýöne diýe şol lider somoklar özlerem şol toparlarda öň bolanlar özleri diýe şolara lider somok diýip biz diýemok. Şol lider somoklar diýe şeýle mazmunlaky sorawlara jogap berebilen oklar diýe. Şoň sebäbi näme diýip soraýarlar. Biz şeýle manydaky sorawlaryň jogaplaryny alyp bilmämiz soň inni diýe lapa keşlige düşdük. Ruhdan düşdük. Inni diýe näme etjegimizi bilemizok. Kime inanjagymyzy bilemizok.
Şoň üçin size yüz tuttuk. Sizden maslahat soraýar diýip ýazýarlar. Siz iýerýärler. Inha şoň jogaby. Özüni lider hasaplayanlar ýa-da özüni şu oppozisiýa hereketlerine lider ýaly görkezjek bolýanlar näme üçin aktivistler ýanky ýaly soraglaryna jogap berbilen oklar diýilýändiň düýp sebäbi şu: olar lider däl. Lider diýmek tebigatyň kanunlary bilen, Allah Taalaň ilahy düzgünleri bilen, dolu garmoniýasy bolan, şoň bilen dolu sazlaşygy, utgoşuklugy bolan, arassa an düşünjesi ösen, lewzi halal, başarjaň, ilgün wäkitli iş edip görün, edýän we şol uğurda özüni görkeden adam diýmek. Öňde barjy baş tutan ýa-da lider. Ýagny bu aslynda aktivistin täsiriniň has giň öwrümli möçberde bolan görnüşi. Yani liderim, baş tutanam, öňde barjam aslynda bir aktivist. Ýöne şoň has kämilleşen güýçlü görnüşi diýmek. Hakyky aktivistlerin her biri lider bolmaga, baş tutan bolmaga, öňbaşçy bolmaga dalaşgar. Her biri şolaň bir lider diýmek. Halkyň öňüni çekýän, halka dogry ýol görkezýän diýmek. Ýöne öz halkynyň dilini, ene dilini gowy bilmeýän adam, şonu gowy ýazyp gürläp bilmeýän adam, şonu dogry göz ýetirip bilmeýän adam hiç wagt lider bolup bilmeýär öz halkyna. Baş tutanam bolup bilmeýär. Sebäbi ol öz halkyna, öz etjek bolýan işine düşünmeýän adam diýmek. Bu näme men diýär bilýärmi? Edil häzirki döwürde Türkmenistanyna medisina, saglyk saklaýyş, parahorluk sebäpli çökdi. Şo taýda bir saglyk saklaýyş urundan, medisina urundan hemme zatdan öz urundan başa çykýan bir hekim tapmak, hünärmen tapmak gaty kyn. Dogry dälmi? Onda siz pulo diplom satyn alan, A harpyndan şermenne medisina urundan birine eltip özüňizi ýa öz haýsam bolsa bir tanışyňyzy, howsaryňyzy medisina kömegine mätäç birini eltip şoň eline amanat ederdiňizmi, tawşyrarsyňyzmy? Tawşyrmarsyňyz. Inha lider bolmaýan lider smoklara da halkyň ykbalyny, aktivistleň ykbalyny, erkinlige, eşretli durmuşa, adam hukuklaryna, adalata, haka, hukugu ymtylýan watandaşlaryň ykbalyna tawşyrmak diýmek, pulo, diplom satyn alan bir hekime, doktor sumawa, hekim sumawa eltip hastany tawşyrmak diýmek ýaly burada. Ikide bir zat şolan. Şoň üçin eger tebii ýagdaýda Allah Taalaň kada kanunlaryna dolu gavat gelýän görnüşde, hemme şertlere dolu gavat gelýän görnüşde lider bolup biljek, aktivist ýa aktivist bolup biljek watandaş barmy? Ilki bilen şoňa seredin. Ilki bilen şol şertlere gavat gelip gelmeýänine seredin. Şonu seljeriň. Gavat gelýän bolsa şol aktivist. Möçberi, şoň güýjü, täsiriniň güýjü köp bolsa, köpçüligem öz ýyzyndan ýöredip, ýany bilen ýöredip biljek bolsa, ana şol onda lider baş tutan bolup bilýär. Ýöne häzir biz 21-nji asyrda ýaşaýar. Feodalizm kadalaryndan, döwründen biz saatlanmaly şol täsirden. Inni ýurtlar, döwletler, halklar nähili dolanyrlýar. Komandalar bilen, aktivistler toparlary bilen, bileleşikler bilen
şäriklikler bilen, raýdaşlyklar bilen, yürekdeşler bilen, eginneşler bilen bililikde şolun egineňe bermegi, bir-birine dayanmagy, söyünmegi bilen dolanurlar. Ondan lider boljak, baş tutan boljak adam diňe öz halkyny bilmeliler. Biz öz başymyza ýaşamyza wa, bir topar döwlet wa, bir topar halk wa, dünýä syýasatyny, geopolitikany, şolun deň agramlygyny, sağlaşygyny gowy bilmeli. Şoňa gowy düşünmeli. Şoňa uygunlaşmaga, kıwapdaş hereket etmäge, şondan öz ilgünni bähwit tapmaga, bähwitli netije çykarmaga ukyply bolmaly. Ana şondan lider bolup bilýär. Şondan baş tutan bolup bilýär. Öňem aýtdym, ýene bir gezek gaýtalaýan. Hiç bir canlar, hiç bir hayvanlar aleminde öz arasından ukypsyz birini, biderek birini öz sürüsünün baş tutany, özüne baş tutan saýlanok. Ýöne gynansak da adamlar köpçülük diktatorlyklaryň täsirine bilimsiz, sowgatsız, zulüm atsyna ýaşamaga mejbur edilendiği üçin, bilimsiz galandyğı üçin nadanlara, kezzaplara, haramhorlara, zalimlara häkimeti berip bilýär. Liderligi baş tutanlygy şolara ananyp bilýär ýa-da ananmaga, bermäge mejbur edilip bilinýär. Şoň üçin şu zatlary gaty gowy bilmeli, seljermeli, şun uğruna kelle döwmeli. Onun yankı lapy keç bolan aktivistler, protestlara gatnaşanlar, gollaw berenler, hem fizik ýagdaýda protestlara gatnaşanlar ýa-da online, internetde şu diktatura garşy edilýän görüşlere gatnaşanlar, tesirleri bilen, çykyşlary bilen sebäbi görüşü her hil edip gollap bolýar. Diktatorlara garşy görüşmek diýmek, hökman bilim guşap meydana çykmak däl. Şul uğurda edilýän işi her hil edip gollap bolýar. Şul uğurda iş alyp barýan kanallary begenip, gollap, şolun peýdaly hakykatdanam hem watandaşa, hem halka, hem adamzada peýdaly işlerini ýaýradyp, öz sahypaňda, webeýlik sahypalarda, toparlarda ýaýradygyn şu aktivistlige gatnaşyp bolýar. Şoňa da aktivistlik diýilýär. Inni men nähili aktivist bolup bilerim, şu ilgün mähbetli edilýän işlere nähili goşunt goşup bilerim diýen watandaşlara şeýle düşündürüş berýär. Inni şu ençe aýdan bäri, bir ýyldan gowrak wagtdan bäri şeýdip öýgiderli ýagdaýda pikir alşýan, maslahatlaşýan watandaşlarymyz we şolaryň töweregindäkiler inni häzir şeýle soraw soraýarlar. Bu lider sumoklar bilen, bu özüni oppozisiýa ýaly gököjek bolýanlar bilen, hiç biri bilen diktatorlygyň aýrylyp bolmajagy. Diktatorlyk özünden gidäýände de birden bular Türkmenistana baraýanda da häzirki diktatorlykdan beter diktatorlyk döretjekdikleri häzir öz toparlaryny özüne alyp barışlaryndan belli. Şoň üçin biz ruhdan düşdük. Biziň umydymyz tükenni. Bizini häzir bolup beren ýurdumuzy taşlap, günwatar ýurtlaryna syýasy gaçywatalga aljak bolýar. Şoň ýolu näme diýip soraýarlar. Sen özüň syýasy gaçywatalga aldyň, status aldyň, tejribeň paýlaşaýsyň diýip şondan soraýarlar. Inni mehriban doganlar, izleyiciler, gadyrdan tomoşaçylar, syýasy gaçywatalga meselesi gaty çylşynymly mesele. Syýasy gaçywatalga almak her kimiň öz baştan geçirýän şertine, her kime awanýan howpa bagly üýtgäp bilýär. On bir görnüşi ýok. Her kimiň öz ýagdaýyna görä şoň işine
seredilýär syýasy gaçyp atalgada. Syýasy gaçyp atalga almak üçin düzgün durmuşyny, ýaşaýyşyna ölüm hopy ýa awanyan hopun netijesinde ölüm getirjek bolsa, şonu ýurtlar baryp sygynan 100 ton ýurtlary şonu dürlü görnüşde status berýärler. Bir görnüşde de statusyň merhil görnüşi bar. Onu wagt gelende düşündirin ýa-da internetden ansatyp bilen onu öýdüňiz, öwrenip bilýäňiz. Onuň üçin häzir wagt alyp, wagt uzada oturmaga gerek ýok. Şoň üçin bagışlaň bilen internetdäki syýasy çykyşlara, internetdäki demokratiýa hereketlerine bir begeniniň bilen, oňa kommentary ýazanyň bilen ýa-da interview bereniň bilen, çykyş edeniň bilen, protestleň bir gyrasynda durup, ýüzüňe maska takyp, gözüňe änek takyp, elinde şygar göterip çykanyň bilen sana hiç kim gaçyp atalga berenok. Özüň hakykatdanam aktiv bir adam bolaýaňda da, meselem Türkmenistanyň Allah görkezmesin bir zynna ýatyp çykan bolaýaňda da, hemme ejirler gören bolaýaňda da, ha şeýlemi, ha hoş geldin, sen şular ýalyky ejir çekdin, gel inha saňa syýasy gaçyp atalga, inha saňa status berýän adam ýok. Jikmejik hemme zadyny öwrendirýärler, garaşdyrýarlar, sabryny, takatyny hemme zadyny syynap görýärler. Dolu synadan geçirýärler. Şoň üçin men haýsam bolsa bir gün watary ýurduna açdym, maňa syýasy gaçyp atalga bererler, status bererler diýip. Eger şu temada birisi de söz berýän bolsa, wada berýän bolsa, pul bilenem edip bilýär saat diýenlerim bada eşdişimde göre hemmeti ýalan. Hemmeti ýalan. Häzir bolun. 7 ölçäp däl, 70 ölçäp däl, 70 000 ölçäp bir gerek kesin şu temada. Şoň üçin kelläňizden syýasy gaçyp atalga meselesini çykaryn häzirlikçe. Sebäbi aktiv bolaýaňda da, ýanyp duran ot bolaýaňda da sana syýasy gaçyp atalgany aňsat berenoklar. Özüňden mysal berdiýäňiz. 3 ýyllap biz garaşdyk, görüşdük, halkara gurumlar. Hemmeti bilen bile şeýdip netije alyndy. Elimizde çemadan materiallar, faktlar bar. Diňe biz komentary ýazmadyk. Biz näçe ýyllar, onlar ýyllar görüş meýdanyna görüş gelýär. Biz owadanca, arassaca, ýokary tehnologiýa bilen gurşalan ofislerde oturup, isleýän ýerimize jaň edip, telefonu ýa-da internetde görüşmedik. Biz fiziki ýagdaýda görüş meýdançasynda görüşüp işläp gelýär. Onlar ýyllar. Ýöne şonda da elimizde en çeçemeden material fakt bolsa da şonda da 3 ýyl garaşdyrdylar. Şoň üçin sizem şundan özüňize mysal alın. Bu işler aňsat däl. Bir näçe protestde gatnaşdym. Eýtdim, protest gurnanam bolsaň, protestiň başynda sen duranam bolsaň, sana berenoklar. Garaşdyrýarlar. Soň öz ýagdaýyňyzy bulaşdyrman. Şoň üçin men size şu temada şunu maslahat berýän. Inni näme etmelilen soraw. Hemme gurrun ýyzyndan şu soraw gelýär. Näme etmeliligini, nämäni edip, nämäni başaryp bilýänligini adamyň özü gowulýar. Keteki biri bilenok, özü gowulýar. Sebäbi özünü bilýän adam özünün nämäni başaryp bilmejegini. Dogry dämi? Eger yüzmäni bilmeýän bolsa, yüzüp bilmeýän bolsa, näme etmeli sorasa, on yüzmäni bilmeýänligini bir habar bir adamam okaýanna yüzmeli ýa-da
yüzmek boyunça yarışa gatnaşmaly. Yüzmeň saglyk üçin peýdala, yüzmek bilen meşgullan. Fizik taýdan daýaglanmak üçin diýse. O nähil bolýar? Şoň üçin nämen başaryp bilýän, näme ukuyply, nämeden başyň çykýan, näme etmeliligin soragyň jogabyny şo taýdan özüň gözläp başla. Eger etjek bolýan zadyňdan bihabar bolsaň, ýöne şonu başarjaňa da gözüň etýän bolsa, ihlas edip men şonu başaran diýen bolsaň, onu şol başarjaňa ynanýan işiň nähili dogry edilýändigini öwrenmeli we şol uğurda özüňi kämilleşdirmeli. Onsoň öwrenip başlanmagyň awtomatik ýagdaýda näme etçeňi öwrenýän bilimliň maglumatlaryň seni urup durýar. Ondan hiç kimin sen demesine mätäşde garaýşyna. Onuň mene bir zat bar. Hükman biri öňüme düşdün. Hükman biri maňa bir zat golluk bersin. Hükman biri şunu öwretsin, etsin diýip garaşmaly. Özüň öz zähmetiň bilen, öz alyn maňlay derin bilen etmeli. Şonda süýji bolýar, şonda bereketli bolýar, şonda dogry bolýar, has dogrusy. Hemişe keseke garaşly bolmaly. Bu ne doğru düşünce. Inni şu taýda soňky bir köp gep bolýan soraglardan biri bar. Olum mollasyny imamyna görä jemaat bolýar diýär. Ýagny şol toparyň başyndaky adam nähil bolsa, özüni nähil alyp barýan bolsa, nämäni agitasiýa edýän bolsa, agyny açyp ankaryp, şoňa ynanyp, şoňa çokunýanlaram, edil şoňa meňzeýä, şoň özü ýaly bolýar diýerler. Şoň üçin maslahatda aýdylan zat gelinen netije mollan diýenini et. Ýöne mollan etýänini gaýtalama diýer. Ýagny siz dürlü toparlardaky aktivistler, aktivistlige ymtylýanlar, ilm mähbetli edilýän işlere goşunt goşdum diýen watandaşlar, siz şol toparlan liderlerine, öňbaşçylaryna näme diýin? Ananyň diýsem, sen anan edin biz ýalňyşdyk diýersiňiz. Ananma diýsen, sen ananma diýýän, sen garşy çykýan diýäňiz. Näme diýjem bilemok, dogry aýtsam. Ýöne mollan diýennet, ýagny edenni gaýtalama diýilen bir nakyl bar. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Logika halyp görüň. Şo logika gawat gelýärmi? Gelen okmy. Logika gawat gelse, dogry. Onu oňa ananyp, şoňa görä hereket etse bolýar. Inha şuňky döwletli maslahatamyzyň jemi şundan ibarat. Döwletli maslahatyň bugünkü temasy aktivist kim we ol nähili bolmaly? Nähili ýagdaýda hereket etmeli? Geljekde nähili işler etmeli? Geljege nähili garamaly? Geljegini özü nähili planlamaly? Ýaly soraglaryň töwereginde edilen maslahatlaryň jemini şuň size getirdik. Ona näme mehriban doganlar? Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalyndaky ýeneki döwletli maslahatlarymyzda duşuşýançak hoş sag bolun, Allah ýarňyz bolsun.